Esselamu Murat nähili gowmy aleyküm. Ağam gomy. Samaş. Ine häzir wagtym var. Boldum, ýa-ni wagtym var, aýdyber. Näme? Sen aýdyber, bolmasa men sana sorag. Nur, salamu aleykum, hoş geldiniz. Gogo özüň nädi? Bas burada İnşallah. Hemmemiz çıkmaly. молодец, bravo. Ýene bir soraw bar, Mälik, saňa da ýol. Ferhat, Gırgız halky bilen Türkmen halkynyň şuňky tapawuty näme? We bugüne geldik, olar bolsa azat. Şoň bir bakan oturup pikirlenenler. Hem pikir edýär. Allah. 4-5 ýyldyk rewolýusiýa etdi. Men pikirimçe diň Allah. şu ýerde bar bir adama gulluk dinlemeni gulluk derdiň orýalar. Lider kim bolsa deret. Ağzı ýylaşyp akylly adamyň ýyzynyň ýöremeni öwrenýär. Awa. Ana şol. Dawasy zatsız. Dawa jeňelsiz. Şolar düşünýär, şu bir edibinki ýerler olarda biz öz ýurdumyzy, özümizi gowgunymyzy bizi gowlatmaly. Bizinkiler bolsa kimem bolsa gurban bolýar ýene bir adam gowlatmaly. Murada. Ha, aydın, dinleýär. Kemeden taşa çykýanna men nesip bolsa diýen belki uğurna bolsa Allah nesip etse sen prezident bolsaň bir halkyň arasyna aýlanyp bara adetine eýlek prezidentler ýalyk gaýrady da O türkünler ýa daş edersinin. Tam şu günlere barary intek oňa barmak üçin halk seni saýlamaly. Birinji etap şul 2 sany Putin'in itlerini bir tutsak etmeli. Konstitusiýany bozdular. Näme şeýlemek bozup gelýär, gödük bozup gelýär. Biz şuları bütün dünya cemiyetinin önüne tuğ edip görkezmeli. Türkmen halkı adalatly, diktatorun guluğundan tutup adalatly suret bilýär ve adalatly şunu basyp bilýär. Yani ondan şunu biz görkezsek, biz bütün dünyada status alýarsa, adalatly, teröristler diýär, bir radikallar diýär, demokratiýa hormat goýan bir halk. Ondan bizim bilen işleşip başlaýar. Biz şunu etmesek, yani biz predel etsek, ýene de sistemany çalışman diktator sisteminde ýürüsek, kimi oýdan goýar diktator bolýar. Bir ikinji bizi hormat goýmalylar, bizim bilen gatnaşyklar bolmalylar, bize finansiýe gone gelmez, kreditler gelmez, investisiýa gelmez, biz ösürmez, bizim haýytlarymyz almaz. Ýewropa bilen, Amerika bilen, ulu döwletler bilen gatnaşyklar gurup bolmaz. Ol diktator döwletler Putin, Gazakistan, Özbekistan, daş döwrümüz bilen işler, onuň bilen hiç tat bolmaýar. Şeň biz uly bir derejä çykmaly, sen ösçek bolsaň, uly derejä çykmaly. Uly derejä çykmak üçin sen öýüň içini ýuwup oňurup goýmaly, kanunlaşdyrmaly. Şoň üçin Türkmenistanyň kanunlary işlemeli, Türkmenistanyň bir topar zatlar döretmeli. Köp sağ ol. Investisiýalar, döwüşe açyk gelýärsiň, baý bolarsyň. Biz hemmemiz baý bolup bilýäris, bizim döwletimizde hemmemiz baý bolup bilýär. Şol ýaly baýlymyz köp, şol ýaly biz köpden halk, şol ýaly mümkinçiligimiz bar. Men burada da eşitdim o Türkmenistan şu Belarusya ýaly Orsiýanyň nemesine eşek bolýar diýip eşitdim. Neutrallygyň bolsa, tarony şu O häzirem şeýle de on tapawut näme häzirem şeýle. Häzir näme? Aşağıdan çıktılar bular. Raşid Meredov, Lavrova, günne can edip daklad ediyor. Daşa işle ministrinin kontrolü doğru. Sen hem de daşkı tiyatrının 100% kontrol ediyorlar. İçki tiyatrının kontrol ediyorlar. Rada salam bana o prezident bolacak dip dursun. O salam bralla. Olmuyor. Gogo ne dedim? Evet, değerli o sen olmuyor. Gogo. Gurlaver dinle. Men yani Türkmenistan'ın häzir içki daş tiyatrda dolu Russiýanyň kontrolünde. Biz intek azatlygymy alamdyk, biz formalna yani öz başta garaşdyrlyk yani neutral, biz neutral hem de öz başdan biz garaşly. Putin'e garaşly.
Putin'in regional yani koloniyasından çıkıp bilemez o. Onu çıkmak için biz görüşmeli. Çıkmak için adaletli için biz görüşmeli. Biz başka çıkıp bilmeyiz. Kazakistan'a çıkıp bilen ok, Özbekistan'a çıkıp bilen ok, Türkmenistan'a çıkıp bilen ok. Ön Russiyan koloniyasını koyarın oklarlar. Häzir kirin şondan şular yani prezidentleri Moskva bilen saglasa diye önküýäli. Moskva nimetse boyun alsa sen içinde halkını öldür, tağla, yani zorla hiç kim işletip bilemez. Arkanda Moskva dur. Olar ne gerek var? Oyun otuyarak haçanla Rusya gerek vakti büküp duruyor. Yani международный meydançalarda, halkara meydançalarda sesleri dağıttır. Gerek vakti yine İran'la derru mağduşu gurnu diysen bu İran çağırıyor, on çağırıyor hem de hizmet ediyor. Aygarat yumuş olurlar. O zaman biz şu ikinci kategoriyada da bir kolonyal halk da, kolonyal dövlet. Gurbanın siyada berdim hem öz başlık bir et gördüm yok. Rusya diye. Häzir Rusya goşady bolyn Erdoğan'ın aşağına gidip başladılar. Bu utanç. Biz 33 yılla dövlet kurmadık. Şular diktatorlar gelip kurur, ya Murat Gurbanov gelip kurur deyip pikir etmeyin. Biz halk bilen kurmaşyny, halk bilen. Halktan kim çıktı, şu çıktı. Yani halk kontrol etmeli prezidentini. Etbar ediyen işini. Yine şunu bir devlet kururuz. Hemmez pikir ediyor, ay devletimiz var, devletimiz yok. Biz Rusya'nın aşağına. Hemmeler pikir ediyor, yine şuraya 5-6 oğlun devlete halk hareketi, yine adaletli verir, düzülmez. Devlete halk hareketi adaletli alıp verdim ya. Yeközü, başlayacak boku yok. Ya başka bir hareketin başlayacak boku yok. Yönü biz motivasiya, ideya verip adamları arkamıza koyup öňe gidip bilýäs. Eger halk bolsa. Şoň üçin halka bagly. Diýmek şu günne Türkmenistan iline, Türkmenistan milleti, Türkmenistan halkyna watan gerek gel, döwlet gerek gel, özbaşlyk gerek gel. Russiýa gerek, diktator gerek gurban bolýaly we şoň aşagyna bular garynkyda geljek. Ol gowy, ýöne şu gowy gününden kıynaş gidiyor. Gününden biz bundan meter yankı kulçulu vakit oturuyoruz. Ömrümüz karanlık. Ben yalnızca çıkış ettim. Düşündürdüm. 8 milyar dolar häzir ikinci tapkıra arkadaş şehrine koyacak bolya. Yankı öğüne arkada kıyışkıda kanadım. Şul häzir 8 milyarda Türkmenistan batırsa gelecek 3-4 yıl pul karışman. Yollarımızı etraflarda, banitalarını, poliklinikalarını, desat, yankı çağrı bağlarını, yani hastahanaları hiç pul yok. Din arkadaşlar nemçip etçeğine diye ne mi halk imsin otuyor. Dipiye, zorluya, etçeğine diye pulunu orluya. Bir urlete otur diye emkemeni polisi büktürüyor. Olurum itlerin itleri. Başlamam şu söyledi ayyanma itlerin itleri. İtin peşin medalını almak için o zulümünü, ayağını, elini, sırtını yalap hizmet ediyorlar. Şu emkeme bilen polis bize şunu getirdi. Şunu bize baş etmedik olsa, halkın gözünün odunu almadık olsa, biz Türkmen maşağın götünü edip koyuveriyerdik, kurbanında yağlıklarını getirmedik. Yine yağdayım. Şunun için yine Kırgızistan bilen Türkmenistan'ın tapağı şöyle. Kırgızistan'la polis emkeme öz halkını kırmadı. Prezidentler öz halkını kırmadı. Adaletini verdi. Şunun için revolüsiya ediyorlar, rahat ediyorlar, gidiyorlar. Manada Aylar. sizin bölyen dinleyen yine sabır Türkmen meşayis da di mesela ya ma gayret da. Aynı diyerlik bolol gitti. Ey şunu da mara dey mesela ya goda. Ne sen Türkmen başın nimetin goğurdun aydan. Men şoň zamanını yaşadım, altın asırını yaşadım. Şoň ýanky diktator bolup başlandy yaşadım. Diktator bolmakka 85-nji ýylda salamlaşyp bir obyekt kurduk şoň bilen. Yo. Senin bir zadyň bardyr belki wara. Diýe diýjek bolýanlaryň Türkmenistan, Türkmen eden şo däme ya. Yok şo da. Şolam ne Türkmenistan, şo öň da. Türkmenistan. Ýalňyş çıkma. Öň Türkmen eden Türkmendir. Niyazowyň hiç ýyl dahly yok şoň. Yok şu bolmadyk golda mara Türkmenistan kartasyny ne. Bolmazda doğrudan Türkmenistan prezidenti kim bolardy? Doğru der.
Türkmenistan öň wa. Ine mysal üçin eger Gaýgys Atabaýew bolmadyk bolsa, Türkmenistan bolmady onuň dogry. Türkmen başı näme etdi seret? Ýokardan döwlet şeýle elinden gaçdy. Çepe seretdi, sağa seretdi, Moskwa seretdi turdy. Hiç mişlat diýmedi. Moskwa jaňa diýdi, "Ha, komanda ber, men näme etmeli?" Olar biz öz döwletimiz bolýar, senem öz döwletim gur, ondan aýdars. Şu Moskwadan ruhsat alyp, üns beren bolsam, 90 ýerde döwletler dağıtda, 89'dan başlap. Iň soňundan 3-nji bolup, ýa-ni Türkmenistany gurdy. Birinjiňiň ardyna bolmady. Olam hiç Moskwadan komanda bolmadan Moskwa atçyot berip gezip ýör. 90 ýerde beýan pytra demmedi. Ýa-ni ýylyň başynda bu bolsa atçyot berip ýörni tek Moskwa. Öňkü ýaly. Ondan gördi hiç kim ýok. Eger Türkmenistan gurjak bolmasa, sen adalatly bolmaly. Sen ýeketek däl, o Türkmen halkyna näçe tane lider bar, näçe tane geljek güýçli adamlar bar. Hökmen Murat Gurban prezident bolmaly diýen zat ýok ama. Sen ýol boşmy? Aýt, adamlar şuraya boldy, ýokardan adalatlyk üstümize, elimize muht gaçdy. Ýani hiç sarp etmedik, ölmedik, kan dökmedik, gaçdy şöyle. Gelin döwlet guralyň. Ine gelin saýlawga geçirelim. Bu näme diýe? Ýokardan adalatlyk gaçýa, ýani ýannaklary ýoş-ýoşdan ýap-ýap, kimi gowýar, kimi işden arýar, özüni ýeketek kandidatly saýlawga geçirýär. Adalatmy şol. Eýýam mahinasiýa gitdi, eýýam falsifikasiýa gitdi, eýýam Türkmeniň öňüni baglady, eýýam diktator galdy, boldy. Ine Türkmen başy diýen bir haramzadan eden zat şol. Publişna adamlar atdy. Publişna adamlar atdy. Men ýadymda men gözümiň önünde bolup şolatdyr. Men size aýdaýyn. Ýygnak geçirýär. Ine mysal üçin 90 ýerde ýygnak geçirýär. Men prezident boldum. O wagtlary intek diktator däl, o wagtlary ay halk bilen gürleşip ad edip komünistler ýaly. Halkyň arasyna ýerip ad edip. Biz ýygnady, ýani Garkoma. Bilýärmi? Men Garkom bilýärmi Aşgabatda? Şoň zaly bar. Hemme biznesmenler ýygnady. Biz hem ýygnadyk. Atçertsov on sagely, ýani soň itera boldy şoň ogly, ýani iterany açdylar ad etdiler. Soň Türkmen gaýany ogurladylar bir 5 ýyllap. Atçertsov, Recep Sapar, Niyazow. Üçlü otirini. Dinle. Ünsver sen nägili haramdadadygyny ünsver. Otir ýygna gaçdy. Salamu alaykum biznesmenler, täzeçiler, ýani telekeçiler. Hoş geldiniz, eyle. Bizim otir. O wagtlary 89'dan başlady da şu zatlar. 80 ýaşda reforma gitdi, başlady, biznesmenler galyp başlady. Anladın? Galyp başlady. Biz samolyot Dubaydan zat getirýärdik halka. Gün dökýärdik. Russiýadan hem ýerden zat getirip dökýärdik halka. Üşürdi, otir. Salamu alaykum, ine şuraya ýygnak. Hawa, ine men häzir bir ýygnagym bar, men gyssanýan, meni bağışlan diýip, ýani ine Recep Sapar bilen Atçertsov geçirir ýygnagy diýip gidýär, turup gidýär. Ay bilen näme? Ýani ynanýarsa, otir. Şu ýerde de biznesmenler çykyp başlady. Garaz hökümet şunu etmeli, şunu bir david et başladyk da, ýa hökümetten talep et başladyk. Näme diýär? Ondan oglanlar aýdýar, şu ahranda işleýän oglanlar. Murat diýär, sen näme köp gürledin diýär. Men näme gürlepdirin diýsem, hemme zat bir eşitdik diýär. Näme eşitdik? Siz gitdiňiz da diýär prezident bilen. Ýok, o çykyp başga kabinetde kamerany ýygnagy oturýança seyredip oturdy diýär. Kim näme diýdi? Prezident mol kim? Sene ýygnaga çağırýan adamlara gelin maslahatlaşaryň diýen, ýa ýygnaga başlaýanda ortamy geçip kamerada oturup izarlaýan. Belli galýada adamlary. Ha, o belli galyp ondan bir-birden şolary ýakdy. Kimden geçip gurýan bolsa ýakdy şolary. Ine Türkmen başı diýeniň ýüzü jäjek, içimi öjek. Men gowy tanýan ony. Näme diýip diýene? Şoň pomoçnikler Jadan, Hramow, Umnov men gowy tanýan. Şoň edýän oýunlaryny, şoryan nägili hyzmat, Niyazow hyzmat edip 4 bolup diktaturany gurdular. Men gözüm önünde. Men habarym bar. Dost oğlanlarım o ýerde bir ýerde işleýärdi. Ondan ön komsomolda işleýän soň ýani bir topar adamlar şolar işleýärdi. Baran ýerinde şolardy. Gülüşüp ondan aýýardylar. Aňar çekip maňa aýýardylar. Şoň üçin Türkmen maşy Türkmenistanyň diktaturasyny go gurnak giden adam Türkmen başydyr.
Şoň eden haramlygy, şoň eden zulümi Türkmenistana şeýle bir uly. Neme ine şu näme bizim halkymız tupoy başly bolýan. Ine şu Türkmen maşy üçin mektepleri näme 9 klas etdimi? Institutlar sakraşad etdi. Balet, opera, kultura zatlar yap goýberdi. Dine Türkmen maşa, dine ýanky Türkmen maşy başga zat aýdyrmady. Halky köretdi. 91-den 2005-e çelli 14 ýyllap halk köretdi. 2006-da öldü. Ondan soň beýlek geldi. Eýem taýar ýol, taýar wagonetka ýöräpdi. Şo wagonetka oturup halky şol urdan akıtdy. Gurban boly. Olam näme geldi? Rossiýa bilen gürleşdiler. Ya bu eýem soňky 2 ýylda 2003-den kellete gidip başlady ýazgyň. Soňky edek ýanky samolyotdan düşende, muny möý çakyp adat bir samolyotdan düşüp ýykyldy şo ýerde. Huşundan gidip. Ýanyna vice-premierler Türkmenistana geldiler. Adam bir ýerde oturakdy, jaňa da aýtdy. O iqtisadi däle näme? Okujulyk edýärdi. Şol maňa aýtdy, hiç kim aýtma şo ýaşa ýykyldy diýär ýaşul. Öňe gelen okdy. 10-15 min oturdular şol ýanky krawadynyň ýanyna. O da meni oňlen duşak goýan bir işme wady, bir gülüşükdim bolýan, maslahatlarjakdym bolýan. Jaňyl men soň bir gün jaňa duş bolyp, ol pöwle gizlin duşdyk. Şonda diýär. Bir de şu öýler diýip pikredýäs, döwlet üýtkär, serhap bol, hiç rat sokulma, häzir bir zat üýtkemelip, ýanky 15 günde oran ýanky krawadyň ýanyna oturdular. Ondan soň ýuwaş-ýuwaşdan muny kapelsi bilen öýüne getirdi. Ondan soň öýüne geldi, huşundan diýär, bir kay ýatýa turman, şeýdip dwaýnyna aýlady. Şeýdip ýanky soň öz kölegesini atyp başlady. Soň aýal gyýdylar getirip ýanky baseýna zorlap şöýde boğup